Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, ýerleşler. Sizin her biriňize berk jan saglygyny, maşgala wadançylygyny tüýsürekden arzu edýän hormatly watandaşlar, biz şu gün negativ pikirlere garşy gepleşigimiň ikinji sanyna ýurdumyzda internet sahypalaryna til wagtyň içinde tanalan bagşymyz bilen söhbetleşip geçirýär. Şu bagşymyz kimdir öýdýäňiz? Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Toýuzan hoş geldin. Sağ ol. Hormatly watandaşlar, mehriban ýerleşler, ine de biziň söhbetleşip geçiren mehriban dostumyz til wagtyň içinde internet sahypalaryna tanalan Toýly Oral Galejew. Mümkin bu Toýuzana da bir mikrofon alaýalyň. Toýuzan ilkürene hoş geldin. Sağ ol. Benim hoş gördüm. Hani bu TikTok'da, Instagram'da, YouTube'da, internet sahypalaryna ýaňda oturýan barsetkan gany. Ha, wi, barset kamat beriňen oglanlar. Baýba Toýlujan. Bu barsetkan ne gatylanıp durly. E-mail ýanna, ösýä. Golem onu aşağı koyay onu. Toýlujan şu sen koyan videolarına komentariýa ýaýan dostlarymyz şu barsetkan wada ýatdyrlar. Şu barsetkan içinde näme? Köp sanly dostlarym aýdýa, aýdymlyň sözleri bar diýe. Köp sanly dostlarymyzam abed bar diýerler. Näme görüp bolmaýan muny? Onu wagt gelende görkezler. Toýlujan şu internetde koyan videolaryňda ýazylýan komentariýalaryň 100-den 80 bölegi sen Nur Halipa bilen nähil garnaşlygyň bardygyny gytganýarlar. Onu bize bilýäs bolyn. Hormatly dostlarymyzdan biler ýaly özüň üçin aýdyp berýär. Men kakam bilen Nurjanyň ejeti radnoy dogan bolýar. Nurjanyň ejeti Bostan ejem bolýar men. Toýlujan, sen şu aýdym aýtmagyňa sumgat ýoluna düşmeňe näme sebäp boldy? Aýdym aýtmagyma sebäp men bir kamerskim bardy. Hemişe Nurjanam gelerdi ýany. Arslan kişi gelerdi, muskandy bilen. Onun gelerdi bilen menden howatlyp Nurjana bir aýdym aýtyp berdim bir kuplet howatlyp. Olam diňmekde bädi, sen owazyň wa diýdi, üstünde işleden diýdi, sen ýaman gowaýdyn şol ýetişersiň diýip öldüýdi. Aýdym aýtdy, dagam taşladat diýdi. Menem şonda ruhum wallada ilk oýun edýändik. Onun ol çyny bilen ýany eken. Oýun edýänmi Halipa diýdim. Yo, çynym bilen aýdýan diýdi. Owazyň bar eken diýdi. Aýdyma işle diýdi. Menem bor diýip ýoşukly şey howasym artdy, ýoşukly başladym. Demek Halipa sen aýdymy diňläp, sen aýdymy aýtmagyňa sebäp bolanma. Sebäp bolan. Toýlujan sen 2010-njy ýyllarda 2011-15-nji ýyllarda klip çykarýadyň, o aýdymlar aýdýadyň. Biz sen bilen kän toýlarda gawatlaşýadyk. Aslında biz sen näle aýdym aýdýaňam gowy bilýär. Emma men bir kunlukda soňra işgäderiniň käbirinden galypdym. Olaram sen has bu tanaýadyr. Sen öwýädir. Elbetde Nur Halipanyň kön aýdymlaryny şu öňkü kön aýdym stilini bu ajaýyp aýdymlary ýerine getirýärdiň. Emma soň gittin näme boldy sana? Sen oda taşlamama sebäbi arasynda kän pataçylyk boldy. Iň ýakyn adamlar bitirdim. Ondan bir hip elimem barmady, klipim çykarmadym, mikrofonum alasym, soğuşdum onun. Ay ýene oglanlar diýe çyk bol aýt, menim bor soň aýdaryn aýt. Ýene bor indi başladyk, şimdi başladyk diýip şey diýip näet bagtyň geçenden bilmedim. Soň oto dolanyp geldiň, dogrymy? Şu soň oto dolanyp gelmeňe näme sebäp boldy? Soň oto dolanyp gelmeňiň sebäbi ay meni bir gowurýan oglan bardy. Ay balla diýip tanýan soňda. Soň men soň oto men bilýän özüm soň oto içinde gowuglan ýüreginde zat ýok, çaýaz oglanna. Şol oglan al şeýle kolam goýam bolyp radide mol degişmeýär. Ha, öňküsem bolan, kliplerden. Klipler maýyle näme degişmeýär. Toýlaydandan. Öýt multik ýajagyna multik gowup beren oglan çaýaly oglan. Ondan şoň ýajagy çykaryp dön bulam, ay ýoşuk bilen Hudaý tarapynda da ýörep başlady. Sen gelbärik diýdi, çağırdy, ýene süýüm ketip başlady. Ho, balli men taýýar däl, gara sen tek ben taýýar bolayyn ýa. Ýok, aýdym aýtmagyňça taýýarlygym ýok. Dur ho, entek men gow işlemeli, ondan eder. Sen hiç sen işlemeň şey sen başlatmadan bolanok diýip şeyden başlatdy şol oglan. Onun ay degişme artist öň teatrda bolamsoň
Zonti kalp düş, basit kalp düş deyip bara ol multik edip meni bana gülkün sahipalarda şey deyip nemedi otuyor. Benim durho balli men tayar derliydim. Ben infaz ettim ama ben neydim. Hakikaten ben infaz oluyordu o yüreğim ağrıdı. Hemmekim diye sen ne derledin deyip klaslaşın cana diyara. Toylu sen sağ olana ne mi diyorsun son çıktı basit kalını men içinde diye. Benim gelin olayan diye. Dostum seyret vereyim değerli oğlan bağlaydıydım. Sol şey görlay men neydim. Seyret versen ona dedim. Onun ne başladım ha? Hoş. Başlamadan başlamalı. Alt ne ettiler? Şuma turnovkası gönü beni boyadındılar kaplan yani. Onun kaplanla uruşmalar ödün alt çıkmadı. Hoş. Ondan gittim oğlanlar aparat alıp verdi. Davay başla dedi. Şey oynadık. Öyle başladık. Yok hemen başlamak fikir. Ente başlamaydım aytmazdı mı? Gara diymek sen sorunga dolundan mı? Dostum bana sebep boldu. Käbir illeşler var. Toğundan çıkıvay diye da attı ya. Ol doğru. Men lipoy adamım ecelin içinde ulanır. Onun şeyden sonra o da başladım oynadık bilen. Onun Allah'ın nasip edeni ay mustoklarım cana ay çınım bilen şey deyip yola girip başladık. Nerede şuma toğundan çıkıya diyorlar da onun lipoy düzeldir üstünde işler. Onu düzelttim. Ne hat düzelttim. Çok zahmet çekip repetisiya edip. Rahmet çeker Nur canım hemme halifalarım rahmet çeker. Rahmet çek eden gitip bolon oxşada. Onu bilýän nesip bolsa ýowaş-ýowaşdan gowlar. Ondan ýene bir zat aýdyp geçecek şuýdy aralaryna. Sesin da adamyň zalatoy sir dine diýip bir zat. Men öň şonu çykardym, öň eşiten bolsan oglanlardan aýdan. Indi şonu şo dadyň üstüne işden ýene şonu çykarjak. Oğucu nesip bolsa gelecekde qowlap hemme ýalňyşlarmy aýran nesip bolsa. Belki nesip bolsa. Başım dik bolsa Allah uğrunetse. Ona şeyden başladım. Ne nesip bolsa gelecekde ne täze degişmeler. Men teatrda işlem soň degişmän gowur ýani adamlar bilen degişip gülüşüp adam gownaşmak diýär da Allah Taala bir benden begenlersin, özüň begenlersin diýär. Şoňlar et begenlermek men maksadym. Şahatlandırmak, aýdym aýtmak, güldürmek, degişmek. O beýdisen çylgyndan geçip güldürmeler ýöne ýer. Watandaşlarymyza bir ruh lezzet bermek. Gallyrmaly. Ne meselem aýdym bilen degişmeden bilen. Arasynda aýdýarlar da maňa jaňat oğlanlar aýdy, ey bilet diýär. Şeýle bir gamgyn wagtym diýär, sen diýär, nimäň açyk gördüm diýär. Şeýle bir göwnüm açyldy, taňar ýarkasyny begen jaňa diýär. O, ýa her bir aýdyp geçdim, azon diýär. Mundan soň olam indi düşündüm diýip her kim ýoş düşünüp başlaýar. İşler, toňum düzeldir, näme ýalňyşlymam düzeldir. Häzir meni bana al işsasy taýýarlykda boýadyndylar. Indi men görüşmeli şunu özüm alıp çykmaly. Desip ola başym dik bolsa alıp çykyp sporda ýazyldım, özüme seredýän aýdym jagaş başga spakoýny bolmaly. Spakoýny aýdym öwrenmeli, repetisiýa etmeli, üstünde işlemeli. İşler gelecekde täze gowaýdymlarym çykarsa başymda dik bolsa. Nesip bolsa inşallah. Ondan oğlanlar arada da bir aýdyp geçenden TikTokda elhamdülillah gowja dostlarymma sag bolsun. Ferhatcan, Merdancan, Döwran, Muhammed. Ondan hemmesen canlar sag bolsun. Ondan hemmesi üýüşüp goşulyp aparat berdiler. Sowgat. Daway senin işin aýdym bolsun. Hiç tatlyň. Aýdym aýdar ýa aparada. O aparat pazgurçyk. Boş wagtlaň özüň repetisiýa etmeli. Gerek de adam o näme diýip ýöne häli. Bu fakirda o tak gidip repetisiýa diýenek. Birinde arkaýda repetisiýa eder ýa. Şunça alyp berýän hukman işlämeli, bir gitjek yerimiz ýok. Allah tarapyn bolan zatlar bular. Bunu adam edeyinip etip bilen okundan. On Allah kamanda berýär, Allah'ın ýazgytynda näme bolsa görüp berer inşallah. Böyle gelecekde men özüm düzeldir, sunugadym gowlajak bolup üstünde işler inşallah. Aslında sen o sunugadym gowy. Onu sen ilk aýdan döwürleňi bilen bilýäs. Öňden märe sunugadyň içinde gelip görän, bir näçe sunugady işgälerim gowulýa. Soň ýöne ýankaýşyňdan ara biraz wagt düşüpdir, aýralyk, gamgysly esasynda repetisiýa peseren üçin. Diňe oňa şeýlemde şo halkymyza bir ruh lezzet, şatlyk bermek üçin aýdymdan gülkürek şekilde sürüp, bir gülkünjere edip aýdyp, şatlyk baýlap ýördiň. Senden tamamy uldur gelecekde ulul zatlara garaşýar. Toljan eger mümkin bolsa, hepsi Mustayna ýerleşdirmek üçin bir ajaýyp aýdym ýerine getirip bermeňi haýyş edýär. Nesip bolsa başardy ondan.
başta edin seydem Seyyünlelem hoş halini Ayrılık derdine yanım Oyunlelem hoş halini Yar yardan ayırdılar Güzel yarın gülü solli Ayrı düştüm dildarımdan Ne günlere koydum dünyam Yar yardan ayırdılar Güzel yarın gülü solli Ayrı düştüm dildarımdan Ne günlere koydum dünyam Toyzan yankay için bir hakikattan negatif komentar yazıyorlar. Öwül sözler bilen sana o tesirler yazıyorlar. Sen şolara özüň näme garaýan? Şolara bana qaramda men sana bir zat aýdym. Her işte bir behbit bardır diye. Ha. Şolaňam bana peýda edýän tarapy kän. Şolaňam jan sag bolsun. Negatif komentar yazýanlaryň öwrenýän, aşyp bolan öwrenýän. Näme diýä? İyileşlen. Öyle kınaydı da. Benim bilýän, diýän. Onun şu aşıpkan düzörtçük kol. Niýde näme düzörtmeldiňmi? Niýde näme düzörtmeldiň şol negatif komentar. Behbidi bardyr. Her işte bir şer bardyr diýär. Şol behbidi bar. Nesip bolsa düzörtdi bersek ol komentarlaryň düzeli gidermi tabii. O zaman onun öwül sözleri uğrar, doğrumu? İnşallah. Olaram erwet niýetden diýen o. Olaram düşünýär, sumody günläp berenler. Mene özmem görsem zaman tikdakly menen däli diýjek ýa. Şoda, şo bolýar da. Ondan odatlara gynanmalar. Odatlara gowy tarapdan seretmeli. Her zada gowy tarapdan seretmeli. Gaty dogry aýdýan o. Hemme zady hemem gowy ýormaly, gowy düşünmeli o. Adam fakir hemme kynçylygy geçmeli. Ne kılıç ýasayan adam. Kılıç ýasanda ilk on oda tutýarlar. Soň suwa salýarlar. Soň gene oda şey ýasalýar. Şey adam gatamaly, bir kişmeli, sungoduny berkitmeli. Kim güler, kim kemsidir, kim öwer, şeyden soň gaty göstermeli. Men şeýle bir adamlary bilýän adam tutup durjakka, şeýle bir karol derejesinde ýetenler, yumurtgazyň bilen. Şoň derecede. Onun şolaklaryny gördüm de, ondan ben odaklary neme diýän. Garaz diýmek şo ýazylýan negativ komentarlarda özüňe bir dogry hasaplap kabul edýänikini şolary görýärdi. Hasam köp Turunlaşık edýäňler. Şolaňam jan sag bolsun. Gözü gowluk bolsun. Adam fakir diýär. Kim saňa näme diýsin? Diňe janyny sağlam dile diýär. Kime erwetlik istese özüne erwetlik geler. Kime gowluk istese gowlugy özüne geler. Kim işi belli koy. Birinji ýerde adamçylyk ýene bir ýere gaýdýar. Adamçylygyň gowy bolmasa sen näle bagşy bolar? Sen näle neme bolar? O hayır yoktur. Gaty dogry. Birinji ýerde adamçylygyny saklamaly. Nurjanyň bir zatlygy bolýar. Gelen adamyň gowuny kanokdy. O halkymyzam şeýle esasy Nuru Halipanyň özüň alyp barýan adam käçiliginde gaty ulu hormat goýardylar. Öýden maňa bir zat öwretdi şol. Toylujan, elimde kärim bardy. Hiç kim gowuny derme. Gaty dogry. Pul ver. Dost adam käçiligini sakda dost kazanýardy. Elinde menim şu nimetinden gitjek inşallah gelecekde. Ondan maňa şey diýerler käbi. Men de jek bolýanda, ýa biziň bolşumyz şol. Şokradyňam, çaryňam, nuryňam, biziň ganymyz bolşumyz şol. Nämedendir ütköp bolany. Guruşuňy şeýle. Men onu bilemok. Nalalarda futbol çempionat bir gorwat ýetberit. Bir zat diýýär gördüm men oğlanlar tutup ýörler. Nur gelimi kadidik diýip. Gemgördiler diýärmi? Şol hakyky bolanda. Ol men onu etjek bol edem, o bolýar, awtomatik bolýar. Diýärmi? Onu menem böyle toyda aýdym. Toyda aýdymda öňdür. O kän toyga uyandy uğurlam. Aýdymda lezzet alýan. Aýdyşyňdan. Lezzet alýan, ýyly lezzet berýär. Hudaýa şükür. Ene öňdiýensiň halipalar bilen gidenden toýa. Onu şolardan hem sorak görsem, onu özüň öwýänýärlik bolýar da. Elhamdülillah, hiç sen näçe toýa gitdim.
bir toyda da urulum, hövlüm, görüm, dine alkışar qaytdım. Gelecekte de şeyler nesip bolsa. Nesip oldu. İnşallah. Sağ ol Soylucan. Geçtayda gepleşim olduğumda yine bir acayip aydım yerine getirip beray. Vallahi. Mehriban dostlarımız üçün, iyilleşlerimiz üçün. Bu dünyanın çekmelidir de var. Sen yolunu göz yaş döküp izledim. Sevim şaya neme bu nem var. Yalan dünyada. Sevim şaya neme bu nem var. Yalan dünyada. Yalan dünya. Bizi gayga koyan dünya. Yalan dünya. Bizi gayga koyan dünya. Ömür gayga koyan dünya. Soylucan ilk öğrene yerine yetip ben aydım üçün köp sağ ol. Doğrudan sen täzen sunumata dolap gelmenge biz tüysürüklen begenip şeýle de sen sunumata täzen dolap gelmeng üçin begenip ýa-ni belleşiň ýa ýakyn dostlaryň aparat alyp beripdirler. Kän bir zähmet çekip repetisiýa edip bir halkymyza ýene bir ajaýyp aýdym göredip ýerine ýetip bersin diýip. Indi şu aýda mümkin bolsa halkymyz, sen dinleýijileriň senden näme garaşmaly? Sen häzir wagtda edýän işleriň sen maksadyňy bir aýdyp geçmeň haýyş edýän. Benim maksadım inşallah Allah'a yol verse. Gelecekte nesip olsa TikTok'a täze golca klipleri işler nesip olsa. Instagram'a, TikTok'a nesip olsa illeşleri getirer. Onu değişmecikleri ben gowaýan teatrda işledim. Bir adam güldürsek özüňem gülýän diýär ama işim ýalanyn. Benim Nur Halipaň aýdýşýady. Şartlandyrmak halkymy illeşdirip Nur Halipaň aýdýşýady. Şartlandyrmak, begenlermek, illeşdirip nesip bolsa maksadymda golja aýdymlar üstünde işläp şu menden garaşýan şu oglanlarma ihlas edip garaşyp oturan oglanlar. Senden tama edýänler üçin önemli ödemek. Ben bar maksadım nesip bolsa. Başım dik bolsa goljalar çykaran go aýdymlary öňler Nur Halipaň işýände urýadymyş kiçi wagt Ahmed Eýupow onu maksady ýupady şolar çykyp şoňal aýdym döredördi ne ýekece olat aýdyp geçer derro. Karoçy ýaşagan hijeti. O eldaram aýtdy bilen şol aýdym näde duran aýdyp berer. Endi bular oturýarlar da näle aýdym döresek diýip daşdan çykyp aýbyrda howadan dem alaýyn aýdyp Ahmet çykýarda kellerine gon gelýär da şo aýdym. Bahar geri yapılsa mahmal. Şol aýdym jeýip dörer. Onun şo kompozitörler işler, tüýjü aýdymlary çykaran, tapan şo zatlar bize nesip bolsa gelecekde şoňal komanda çöpledik. Gatgy olanlar şolar bilen işlejek, ütköş zatlary sürpriz edip çykarjak, entek aýtjak bar ideýalarymyz bar, kär Hudaýa şükür. Allah uğruna etse şolar üstünde işlejek inşallah. İnşallah uğruna etsin. O hem bu aydınların çıkacak nesip bolsa. Ondan käbir maňa sonra o ýerde näme çynam çäp diýen diýär. Çäp diýene ol aslında çapak söz de çapak. Onun şol men gowaýan şol diýmänle Nur Pakir diýärdi beni şol dinläp lezzet alýardy. Menem şondan diýen şol. Gynanmasynlar onam halamadyk ýerde diýilmez. Onun nesip bolsa alandan dalşy bolşa neme diler inşallah işleşip daha eder. Onun gelecekte orta aydınlarım, Türk aydınlarım işleşip meliyane nesip bolsa. Benim maksadımda o ütköşükler edefim böyle. Ütköşük adamın gürüğüne batyanlar edefim böyle. Edernem inşallah. Azıcık öldüm bir olca repetisiya edip bir yola salayın inşallah bir reise gireyin. Poyun reisine girişi yani. Şonundan nesip bola gider inşallah. Demek senden dinleyijilerin şeýle de watandaşlarymyz soňgatda ullakan da tamady ullakan da garaşy bermeliler. İnşallah Allah'tan başka bolsa.
Ýöne men esasy diýe ýekörüň edip bolan o gadatları. Gow komanda çöpledim şuma. Gow komanda öňe gerekdi de. Indi ýürekdeş gow komanda amma atlardan soň eşitip galarsyňyz. Soň o işgärleri bilýär. Şu komanda bilen işleşdi. Nesip bolsa esasy şu komanda çöpledim. Komanda da gerek. Ödem şu komandada hemmesini o işgärler aýda. Şu komandada biriň alsasa işin gaýdandyr. Şoň hemmeňiz diň alyp barmaly. Demek Nur Halipaň aýtýaly. Toparyň, ýagny lökerleriň güýçi bolsa, bas alyp bilmejek galan ýokdur diýýär Halipa. Sen kim söýýärler? Ne nesip bolsa Allah'dan berdi. Şu komanda bilen gitjek. Ondan gelecekde sunuğu işgärler bilýär, eşderler kim digini wagty gelende eşderler. Terep illeşler bar, käbir illeşler düşünen wagtda men sunuğudyň içinde oje başty ömrüme diýen ýalyna. Köp pikir edýär, ay birden aýdymy çydyrýam qadiýa, käbir toýda aýdýan Halipa öwrede ada diýerler, hakykatdan Halipa diýip silap şeýle bir dereceler bolup gelýär. Ilk aýdýanda görnürler. Ilk aýdýanda ondan şonda men diýjek bolýan illeşlerle ýöne ýerden bu zatlar taplanyp bagşylar, artistler olarna daşary ýurtda bizim ýurtlarymızda da olar giýjekni gündüzleri işleýär. Şolaryň gadyny bilen isleýän men. Näme üçin? Şol illeşler sizin gowuny tapjak bolýar. İşleýär üstünde. Ne hemme belli adamlar adyny tutup durjak gaýaky. Pikir etme. Men ýadyma düşýär, gijelerine ýatma, Nur Halipada doganlamam. Dini aýdym işlerde çöp notu tüdün tap, şok ýyl rahmet çekýär. Rahmet çekýär. Ählisin o diýişi, diýikdiram. Hakyky. Menne de şon ýaly. Al pikir etme, her kim pikir edýär, taýýaraýdym oňýarlar. Ýok. Tuç. Onu ýyl dowam edýär. Onun arada bir şunu sunwatma hormat goýanlar dost daýy bol. Onun şeýle bir sunwatma hormat goýan eken. Sunwada şeýle bir hormat goýup silap goýardy. Şol olan bädiň men oýnadýam kadym onu. Ýok diýdi, agam diýdi. Sizin sunwatyňyz diýdi. Biz silamasak kim silar diýdi. Şeýle sarpa goýdy benim. Şol olan men telpek goýdum. Şeylesin oldu govar yani ekler. Ehlisin oldu. Çoğun çünüm illeşler pikir etmem. O eyle beyle bir adam özçök olara yukarı. Qaytam paddeşk etmeli. Üstünden basmalılar. Öňe gitmeli. Liboy adam, liboy çağa. Şumat Nur Halipa şeyle olurdu. Hiç kim pikir etmedi. Ya barda kene izlimlikte adamlar. Kemra, Hacı, şolaryň barany tanıyan, sataşýan, şeýle oglanlar, sada oglanlar. Kynçylykdan ayağa galan oglanlar. Hemme kim kynçylyk görmeli. O ýöne ýerden gelip bagşy bolup bolan o. Şoň üçin diňe işlemeli, üstünde işlemeli. Hemmeňe de maslahat berýär. Kim sunuňy söýüp ýene başlajak bolsa, diňe üstünde işlem. Kän zähmet çekmeli. İşten adam uğurlu bolsun, hemme kim üstünde hemmeňiň jany sag bolsun. Elbet komentariýa diýenlerim, bu komentariýa diýenlerim hemmeňiň jany sag bolsun. Görjüňi gowluk bolsun. Nesip bolsa elbet komentariýa diýenlere inşallah üstünde işle, şolar gowa öwürjek bolup üstünde işler, nesip bolsa. Köp sag bol Toýuljan. Şu aýda bir jegede komentariýa ýazýanlar, haýyş edenler öýdüň men beýle geçdim. Näme üçin edýän diýip, bir jegede çäp edip bir aý watandaşlarymyz üçin. Şäppi! Hay berekella. Tuğulemez, wagtda durmuşda da gelecek sana ulluqan üstün qarardy edýär. Hormatly watandaşlar, mehriban ýerleşler, görüşüňiz ýaly, bagşymyzyň aýtýaly. Esasanam komentariýa ýazýanlaryň içinden negativ komentariýa ýazýanlarymyz. Siziň ýazýan şol negativ komentariýalaryňyz bagşlarymyza, sunuňa diýişgärlerine kän zähmet çekmäne, tejribe almagyna uly kömek edýän eken. Arada diýmek, sunuňa diýişgärlerimiň bagşlarymyzyň has kim kän zähmet çekip ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirmägine goşandyňyz bar eken. Ýöne oňarsak, sunuňa diýişgärlerimiň bagşlarymyzy hemmämiň gollaryň. Toýuljan, ilk ölene filap hormatlap çağrymyzda, senin filap hormatlap gitmeşiňe gelen üçin sana köp sag bolsun aýdýan. Gelecekde sunuňda, durmuşda
Ullakan tamalymyz bar, ajaýyp aýdymlar bilen halkymyza şatlyk, şowkun paýlasyn diýip umyt edýän. Köp sag bol. İnşallah. Yine bir zat aýdyp geçedim diýär. Hem beýleşsem aýdatym diýär. İýleşler bir zat aýdyn öwredi diýmän men durmuşymda praktikany aýtjak. Hiç asan bir işe başlaýany da bir zat bolmady diýip taşlamalar, son etjek bolmaly, diňe öňe gitmeli. Meselem men birinji maşynym Zaporojda. Zaporojda başladım. Her kimim gülerdi. Soňra bir oşda leksiýa etdim. Hakyky durmuşymda bolanlar. Gülen adamlar soň ökünli. Soň ýaly öňüm şeýlesin oda başlandy, şeýle boldy. Soň ökünli. Nesip bolsa gelecekde de başym dik bolsa şonu etjek bolar, nesip bolsa. Nesip bolsa saňa durmuşda da soňra da ulysynlyklar arzu edýän. Köp sag bol Toýjan saňa Ermedama soňra durmuşda ullakan üstünlikler arzu edýän. Gepleşigimize syýrap hormatlap gelen üçin köp sag bol. Janyň sag bolsun, owagyň Ermedama belentden ýaňap dursun. Köp sag bol. Sana da soňra onuňda iş üstünlük. Sag bol. Sag bol.